Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 29-njy iýuly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men, Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasynda iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Türkmen häkimetleri ilaty Sawr kanagada çagyryp Azatlyk radiosyna maglumat iýermezligi ünneýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Şeýle-de okujularymyz Balkan vilayetinde biometrik pasportlar üçin soralýan paranyň azalýan barada habary köp okapdyrlar. Mundan başga Aşgabatda urulan gymmat bahal deskalaryň käbirine dören jaýryklar, Türkiýede beýkanun migrantlara garşy alınıp barylýan göreş we türkmen raýatlarynyň tutulup saklanýy barada habarlarymyz köp gyzyklanma döredipdir. Türkmen diýimi hazırsı taslamasynyň guruluşyny päsgel berýän syýasy, ykdysady ýa-da maliýe sebäpleri ýok diýen atlan çap eden habarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, çap edilýän habarlar okap, öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy aýtmak, tejribeleriňizi paýlaşmak, tekliplerinizi hödürlemek mümkinçiliklerini duguşdan geçirmäň. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň liýarsyňyz. Türkmen häkimetlerini ýurtdaky durmuş kynçylyklary, işsizlik we iratyň ýyl-ýyldan garyp düşmegi, her türlü keselçilikler, adamlaryň ýüzbeýiz bolýan agyr meseleleri däli eýsem şol ýagdaýlar barada Azatlykda berilýän habarlar has biňjalyk edýäni çalym edýär. Ýogsa enatalaryň çağalaryny okuwa taýýarlamagyna kömek etmek. Egerde häkimetler bu meseleleri çözmek isleseler, neft gada baý, energiýa eksportyndan ýylda milliardlarça dollar girdejelýän. Şäher uruluşyklaryna we beýleki deskalara her ýyl milliardlarça dollar harçlayan hökümet üçin kyn mesele därlip synçylar aýdýar. Ýyllaryň tejribesinden görnüşine görä, türkmen häkimetleri ýurtdaky sosial meseleleri çözmek därli olaryň üstüne örtmek has aňsat. Döwlet eýçiliginiň häkimetde wagtda berilýän gülalagullyk habarlary ilaty hakykatdan hem ruhlandyrýar. Olara umyt berýär diýip pikir edýärler. Emma şol habarlary taýýarlayan jurnalistlaryň käbiriniň Azatlyga anonimlik şertini aýtmagyna görä, bu habarlar adamlary hassa kezikdirýär. Temany kärdeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Türkmenbaş şäherine 25-nji ýylda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri, şäher häkimliginiň resmileri we jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri büdjet işgärleri bilen ýygnaklary geçirip ýurtda dowam edýän durmuş ykdysady problemalar barada Azatlyk radiosyna maglumat iýermezligi, Azatlygyň habarlaryny okumadlygy tapşyrdy. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň berk döwlet ködewçiligindäki media serişdelerine beýan edilmeýän wakalar barada, şol sany ilatyň ýüzbeýiz bolýan günnälik problemalar barada ýygyderlik habar berýär. Häkimet wekilleri Türkmenbaşynyň häkimlik binasynyň mejlisleri zalyny we şäheriň medeniýet öýüne 25-nji ýylda sagat 10 we 14-de geçilen ýygnaklaryny ýurtda bolup geçýän wakalar barada Azatlyk radiosyna destin ýagdaýda habar berilýänini boyun aldylar we ýygnananlara maglumat syzdyrmazlygy ündediler. Ýygynyň baş temasy Azatlyk radiosunda habar berilýän maglumatlaryň syzyp çykmagynyň öňüni almak barada boldy. Raýatlar sabır kanagada çağıryldy. İnternetden peýdalanylanda daşary ýurt habarlaryny okumazlyk tapşyryldy. Her kime öz maşgala agzalaryna gödökçülük etmek tapşyryldy.
Deyip ýygyna gatnaşan bir büdjet işgär aýdýar. Häkimetler raýatlary sabır kanagada çagyrýar. Sebäbi Türkmenistanyň näçe meýillerden bäri durmuşykda kynçylyklar we durmuşyň ähli ugurlaryna döwletiň demekdirji gödäwçiligi, berk çäklendirmeler, söz we metbuat azatlygynyň bogulmagy üznüksiz dowam edýär. Şeýlelikde resmiler öýdürýän kynçylyklar bilen baralykda raýatlary sabır kanagada çagyrýar. Bar bolan meseleleri ýurdun içinde çözüp bolýar. Ähli problemalar boýunça etrap häkimligine we hukuk goraýjylara ýüz tutun. Biz mesele çözüp taparız. Deyip ýoňakda çykyş eden resmiler aýdýar. Ýurt raýatlary köplenç halatda häkimetleriň ýol açan problemalarynyň çözüp götürläp ýene häkimet wekillerini ýüz tutmaga mejbur edilýärler. Öz setini garaşdy we betarap habar feriştelerini eşitdirmäge çalışýan raýatlar bolsa, häkimetler tarapyndan ýydarlanýar. Duşuşuklarda ýurtda dowam edýän problemler barada Azatlyk radiosyna habar bermeklik türkmençiligi gabat gelmeýän häsiýet hökmüne suratlandyryldy. Meseleler ýyry çözüler. Agyz suw hem wagtyny berler. Elektrik togunyň kesilmegi hem azalar. Döwletimiz un paýlary bilen bagly meseleni çözmek üçin hem giýje günler işleýär. Bu hem çözüler. Halkymyz bir hepde bankomatlardan pul nagdlaşdyryp bilmeseler, göni çem gelen adamyň ýanyna şikaýet edýär. Onsoň ertesi günü bu maglumatlar, suratlar ýa-da videolar destine Azatlygyň sahypalaryna peýda bolýar. Deyip ýygnakda çykyş eden bir ýyl ýaşul saýdypdyr. Şeýlede häkimetler Azatlygyň desini habarlaryna ýynjylyksyzlyk görkezip bu ýagdaýy halkyň öz günäs hökmüne suratlandyrdylar. Şeýlelikde häkimetler garaşsyz we betarap habar guramasynyň Türkmenistany we dünýä arenasyna olup geçen wakalar barada ýylata döwlet gödäwçiliginden azat habar ýetirmegi bilen baglylykda halky günäkärleýär. Halk sabarly, kanagatly bolsa, dukanlaryň, bankomatlaryň, keselhanalaryň öňünde nowat üçin ýygnanşmasa, olar hem maglumat tapyp bilmezdi. Deyip bir aksakkal İlyas olsa yığınanlara aydiyar. Bu arkadağın eşretli dövrünün ağzı bir bololuyun deyip sözünün üstünü koşyar. Azatlyk radiosyna maglumat iýermezlik ündelen yığınaga gatnaşyjylara göre duşuşukda ýene bir geň waka bolup geçdi. Ýygnakda çykyş eden Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bir işgäri ýa-ni ýakyna Azatlyk radiosyna Balkan welaýatynyň saglyk puwdagy bilen bagly çap edilen bir habary tribunada büdjet işgärlerini okap beripdir. Ýa-da Azatlyk radiosy 20-nji ýylda Balkan welaýatyny 18 ýaşy dolduran ähli aýaly ýyllaryň mejburi medisina barlygyndan geçirilýänliklerini habar berdi. Bu habar häkimetleri ýynjylykdan gaçyrypdyr. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri öz çykyşynda saglyk işgärlerini ýazgyryp olary tanqidi maglumatlary syzyp çykarmakda ýyprapdyr. Şeýlede howpsuzlyk işgäri büdjet edaralaryndan aýlyk alýan her bir raýaty öz edara karhanasyna olup geçen wakalary surata düşürýän, video ýadyk edýän adamlary anyklamaga çagyrypdyr. Bu siziň borjuňyz diýip Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri ýygnananlary ýylanıpdyr. Adam hukuklaryny goraýjy halkary gurumlar Türkmenistanyň hökümetini syýasy we raýat azatlyklaryny şol sanly söz azatlygyny media we metbuat azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edýärler. Türkmen hökümeti garaşyk köpçüliklerini habar beriş derişlerini Türkmenistanyň ýylatyň ýüzbeýdi bolýan problemalar barada çykýan habarlary ne inkar ne de tasdyk edýär. Döwlet mediasyna görä Türkmenistan bedew wady bilen diňe öňe barýar. Hormatly dinleyijiler, öňümüzdäki hepdelerde Türkmenistanyny çağaly maskala bolmagy, işsizlik we ykdysady kynçylyklar, giň aýran korrupsiýa şertlerini çağalary ekläp saklamagyň, okatmagyň we olaryň saglygyna seretmegiň kynçylyklary bilen bagly meseleler. Şeýle-de Türkmenistanyny senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň ýurdun ykdysadyýetinde oýnaýan roly. Bu birleşigiň işindäki aýdynlyk ýa ýapyklyk, ýöneköy, ýokarda güýçli gorlaw bolmadyk adamlaryň telekeçilik, iş açmak, öz işini giňeltmek, guruplanmak mümkinçilikleri barada ýürüýte gepleşikleri taýýarlamak isleýär. Egerde bu temalar esasynda öz tejribeleriňizi gurrun berseňiz, pikirlerinizi paýlaşsaňyz, Azatlyk radiosynyň siziň ýüzüňiz bolýan kynçylyklaryňyzy has giň görnüşde açyp görkezmegine, kyn meseleleriň aňsat çözülmegine kömek ederdiňiz. Hormatly dinleyijiler, agdalan temalar boýunça pikirlerinizi, belliklerinizi, şeýle-de ýürüýte gepleşikler boýunça tekliplerinizi garaşýar. Hepdäniň zemininiň leýärsiňiz. Türkmenistan ýurdun iň uly baýlygynyň adamdygyny aýdýar. Ýöne ýurtda adam kapitalynyň bolmagy, köpelmegi üçin çağalaryň bolmagy, gowy okadylmagy gerek. Emma ýurtdaky aýlyklar, durmuşyň gymmatlygy çağaly enatalaryň iki aýagyny bir gonja sokýar. Bu ýagdaý hususan her okuw ýylynyň öňünden çağalary mektebe taýýarlamaly bolanyny ýeti duýulýar diýip Aşgabatda 3 sagatyny mektebe taýýarlamaly bolan ene Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşanyny aýtdy. Onuň pikirçe bir ýerde ulak gurrun gerekkäl.
Türkmenistanyň ýagdaýyny dokun ağaçdan habary ýok diýen 4 sözde aýtmak mümkin. Emma o sözü ýurt içinde aýtmak kyn. Adatlyga çykyp aýtmak bolsa howply. Temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Täze okuw ýolunyň golaýlamagy bilen mektep eşiklerini we okuw esbaplaryny edinmeň ähmiýet artýar. Bu döwürde enatalaryň köpüsiniň çağalarynyň mektebe taýýarlygyny berja etmek alada tartýar. Käbir enatalar üçin çağalaryny mektebe taýýarlamak uly tinaga käbagt bolsa agyr mesele öwrülýär. İşsizlik hem bahalaryň ýokurlanmagy zararly. Käbir maşgalalar çağalar üçin zerur zatlary satyn alyp bilmeýärler. Käbir maşgalada birnäçe çağa okuwa gatnaýar. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä şoňlar esasy okuw esbaplarynyň umumy bahasy ortaça 800 manada, geýmiň bahasy ortaça 1000 manada durýar. Umumy hasaplamalara görä bir çağany mektebe taýýarlamak üçin 1800 manat çemesi pul gerek bolýar. Bu Türkmenistanyň Merkezi bankynyň kursyna görä 514 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Aýratynyn bu çykdyjylar birnäçe çağaly maşgalalar üçin kynçylyk töredýär. Köp adam çykdyjylary birnäçe aýy bölmek üçin zerur zatlary bölekleýin satyn alýar. Enatalar çağalaryny mektebe öz mümkinçiliklerine göre taýýarlaýarlar. Geyimleriň, ayakkablaryň we okuw esbaplarynyň bahalary hiline göre tapawutlanýar. Has ýokary hille eşikleriň bahasy birnäçe esse gymmada düşýär. Dip habar saýdýar we käbir harytlaryň bahasyny mysal getirýär. Mektep gündeliginiň bahasy 4 manatdan başlanyp 25 manada ýetýär. Portfel 120 manatdan 1000 manada, oglanlar üçin ak köýnek 100 manatdan 500 manada, jalbar 120 manatdan 400 manada, taxya 30 manatdan 400 manada ýetýär. Maddi taýdan agyr ýagdaýda bolup özlerini azyk bilen zor dönüp içine diýen maşgalalar üçin çağalaryny mektebe taýýarlamak we zerur zatlary satyn almak başartmaýar. Habarçylar şeýle maşgalalaryň barha köpelýänligini aýdarlar. Adatlyň habarçysy mektep esbaplarynyň çykdyjylarynyň hatda işleýän enatalara hem uly agram salýanlygyny belleýär. Käbirler öz garyndaşlaryndan we dostlaryndan köni eşik soramaly bolýarlar. Şonda da mektep üçin iň pes çykdyjy 1000 manada ýetýär. Çağany mektebe taýýarlamak döwlet idare kärhanalarynda işleýän enatalar üçin hem agyr, daýhanlar üçin bolsa bu ägirt uly pul. Dip habar semdaýar. Käbir maşgalalarda çağalar mektebe taýýarlygy öz başdak görmäge mejbur bolýarlar. Käbir çağalar dinjalyş mövsüminde işleýärler, beýlekleri mektebe zerur zatlaryny satyn almak üçin dilekçilik edýärler. Bu aralykda käbir maşgalalar şoňlar öz çağalaryny has gowy mektebe ýerleşdirmegiň aladasyny edýärler we munyň üçin para bermäge kaýyl bolýarlar. Hususan da marda 5-nji, 16-njy we 24-nji mektepler şeýle hem şatlyk obatynda ýerleşen fiziki we matematika urdan bilim berýän ýürütleşdirilen mektep iň meşhur hasaplanýar diýip habarçymyz aýdar. Onuň sözlerine görä çağalar bu mekteplere diňe tanyşlyk ýa-da para bermek arkaly ýerleşip bilýär. Her okuwjaýynyň öz nyrky bar. Mekteplerde paranyň mukdary ortaça 500-den 1000 dollar aralygyna bolýar. Dip mardaky habarçymyz aýdar. Adatlyk radiosynyň habarçylary orta ýörüýde okuwjaýlaryna şeýle hem ýokary okuwjaýlaryna kabul edilmek üçin şoňlar soralýan paranyň nyrklaryny anykladylar. Olaryň sözlerine görä pedagogika uniwersitetine girmek üçin 10.000 Amerikan dollary, medisina uniwersitetine 9 we 10.000 dollar aralygynda, energetika institutuna 15.000 dollar, Maktum Guladyndaky döwlet uniwersitetine, fakultetine görä 10-15.000 Amerikan dollar aralygynda para bermeli. Ýurdun beýleki uniwersitetlerine berilýän para hem 15.000 we 30.000 Amerikan dollary aralygynda diýip habarçymyz aýdar. Habarçylaryň sözlerine görä zerur resmi namalary şol sandy lukmançylyk şahatnamasyny almak hem para çykdyjylaryny talap edýär. Ýurdun häkimetleri bilim bodagyndaky para meselesini açyk gozgamaýarlar. Halkara hasabatlarynda bolsa Türkmenistan korrupsiýanyň ýaýramagy boýunça dünýäde öňde barjy orunlary eýleýär. 2022-nji ýylda Transparency International guramasynyň korrupsiýa indeksinde Türkmenistan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda iň erbet diýilip atlandyryldy. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň adamlaryň aýratyn döwlet ýolbaşçylary tarapyndan ileri tutulýan we salgyt töleýijileriň hasabyna syýlaglanýan toparynyň jemgyýetiň ruhy sagdynlygyny, jewitleşmegini oýnaýan ýa oýnamaýan roli bilen ilatyň umumy garyplaşmagynyň eli ýoky, az gazançly maşgalaryň kynçylyklaryna göz ýumulmagynyň arasyndaky baglanyşyk aradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň
Türkmenistanyň öňünde aýratyn hyzmat bitiren adamlar babatyna şahsy pensiýa girizmegiň gurrun edilýär. Bu anonimlik şertinde urlaşan bir näçe yerli synçynyň pikirine görä hökümetiň özüne wepaly, agrarly ýaşurlary ýa-da özüne yaranjak bolýan ýaşlary has köpeltmek islew bilen bagly. Aýdylşyndan hökümet şeýdip jemgyýetde artyp barýan içerki nägileligiň öňüni almak isleýär. Ýöne synçylar munyň täzelik däldigini, Türkmenistanyny awtoritar dolanyrsa ýakyndan gollaw bilýär. Bu urda aýratyn hyzmat görkezýän raýatlaryň mundan öňem türlü at dereceler, orden medallar, pul syýlaglary, goşmaçy pensiýa pullary we beýleki ýeňillikler bilen syýlaglanyp gelenligini aýdýarlar. Şonuň bilen birlikde häkimetler tarapyndan ileri tutulýan, syýlanýan adamlaryň şol sanyny kanun çykarjylaryň ýygy-ýygydan halk içinde bolup jemgyýetiň jewitligini pugutalandyrmakda, ýaşlaryň watansewerlik käsiýetleriniň güýçlenmegini ýygyderli tagalla etmeligi aýdylýar. Synçylaryň käbiriniň pikirine görä, hökümetiň aýratyn syýlayan adamlaryndan jemgyýetdäki asudalygy, jewitligi kän görünip duran peýda ýok. Tersine olar öyle diýen çykyşlary, durmuş şertleriniň ýygyderli ýokarlanýanlygy, adamlaryň elleriniň uzadan ýerine ýetýänini garda edýän gurrunlary bilen halk köpçüligini barhakän gahar gadap töredýärler. İl içinde bu hili hökümetçi adamlara öz şahsy wäkitler üçin hiç bir yalançylykdan gaýtmazak iki ýylly adamlar hökmüne garaýarlar we olar hakykatda jemgyýetdäki bölünşi güýçlendirýärler diýen pikir hem bar. Adatlyk şu we beýleki meseleler barada Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hali bilen söhbetdeş boldy. Hudaýberdagy odaly häzirki kıyın ykdysady ýagdaýda edilýän şahsy pensiýalar göçüm barada öz pikirini aýtsaňyz. Häzirki pursatda aýlyklaryň en çemeýil bäri 10%-den artyk köpeldilip bilinmeýän ýagdaýynda bazar ykdysadyetine geçilýän ýurtda döwletiň şahsy pensiýa bellemek pikirine gelmegi. Bu artyk mas çykdyjylar näme gerek boldy şuň kunna? Bir hökümete yaranjanlary ayağa kaldırmak üçin gerek boldy diýmesen başga zat ýok. Onsoň ol barıp ýatan adalatsızlyk. Ol näme üçin bir adamyň şahsy pensiýasy bolmaly da beýleki bir adap çekýän adamda ol bolmaly däl. Aýdaly Türkmenistan agrar ýurt, ýagny owu hojalyk ýurt. Şol Türkmenistanyň owu hojalyk dikleyen, şonu döredýän daýhanlar var. Onun mallaryna seredýän maldarlar var. Şol agyr işleri edýän adamlar var. Gaz senagatyny, neft senagatyny üçin edýän burawçylar var. Eýsem, näme üçin olara aýratyn pensiýa bermän, haýsydyr bir yaranjaňa, haýsydyr bir öň wezipe eýelen, innem gurlemegi başarýan, inni prezidenti öwýän adama şahsy pensiýa berilmeli. Ol gaty gen ýagdaý, gaty bir adalatsyz ýagdaý. İkinji bir tarapdan näme üçin olara artyk sen pul bermeli? Hökümetiň artyk pulu barmy? Ýa-da hökümetiň artyk maç girdejisi barmy? Eger şol pul bolsa, şol girdeji bolsa, onu halkın hayrına harc etmeli, yetimlere vermeli, garrylara, näsaglara vermeli, keselhanalara oňarmaly, ýollara oňarmaly. Umuman aýdanda näçe güýjüň bolsa, näçe harjyň bolsa, Türkmenistanyny harc ederýär ýer gaty köp. Ýöne gel saýlanan adamlara, şahsy adamlara aýratyn pensiýa bermek meselesi görnetün Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň öz yaranjanlaryny ýa-da bir ruhy taýdan hem maddi taýdan ýokary götürmek bolup durýar. Inni Hudaýberda siziň pikiriňizçe hökman bir yaranjanlara berilermi? Sebäbi Türkmenistanyň öňünde bitirilen aýratyn hyzmatlar üçin şeýle pensiýalaryň bellenmegi barada gurrun edilýär. Türkmenistanyň öňünde näme hyzmat bitirip biler adamlar şuň kunny şeýle pensiýalar almak üçin? Ya bu diňe yaranjanlyk bolup bilermi? Bu diňe yaranjanlyk bolup biler. Sebäbi yaranýan adamlar öňe çykýarlar. Yaranýan adamlar görünýärler. Yaranmayan adamlar, öz işini edýän adamlar ayakta galýar. Bu Türkmenistanyň tejribesini öňden dowam edip gelýän ýagdaý. Bu öňem şeýledi, indi ýene de geljekde de bir şeýle bolmaly. Hakykatda ol watan üçin näme artykmaz edipdir, ýa-da ýurt
üçün, hökümet üçün näme artykmaçlyk edipdir. Onu ediyen adamlar, şol işi bitiren adamlar sesini çıkarman zahmet çekmiyorlar ahirin. Yani kim öňe saylanyp bilse, kim prezidenti öwse, kim bir şol ulularyň gözüne eýilip bilse, şol adam hökümet üçün, ýurt üçün aýratyn hyzmat eden hasap edilýär. Şol ölçeği var. Inni Hudaýberdi, eger döredji adamlara has ýakyn ýagdaýlara gelsek, döwlet sylaglary, at derejeleri, kwartira, maşin paýlasy ýaldatlar hakykatda döredji adamlaryň arasynda uly bäsleşik agdalyk döredýärdi. Sowet ýylllaryndan hem belli bolşuna görä. Ýadyňyzda bolsa 1980-nji ýyllaryň aýagyny hudojnikler, ýazgylar öz başlyklaryny täzelemek, adamlara has adalatly garajak ýol başlaryň saýlanmagyny gazanmak üçin alad etdiler. Öz şahsy pikiriňizi aýtsaňyz, ýazgylara, dörejilik wekillerine berilen at derejeler, baýraklar jemgyýetiň jewitleşmegi, gowy eserleriň döredilmegi üçin peýdaly boldy diýip aýdyp bolarmy? Elbette aýdyp bolmaz. Bir de öňden gelýän düzgün. Egerde biz beýleki ýurtlara seresek, meselem Gunwatar ýurtlaryna ýa umuman diňe bir Gunwatarym däl dünýäniň beýleki ýurtlaryna seresek, aýdaly Türkmenistanyň halk ýazgysy diýen ýaly bir aýratyn dereje ýok, aýratyn at ýok, olar ýaly at berilmeýär. Ony her bir döreji adamyň özü gazanmaly. Ol resmi berilýän zat bolmaly däl, ol awry diýil ýani. Türkmenistan'da genkem gatybir gülkünç şol atlary, şol derejeleri resmi ýagdaýda berýärler. Näçe halk ýazgysy olam hiç zat, ol ýöneköy ýazgysy diýildi. Ine şeýler, aýdymçylar, artistler barada da şonu aýdyp bolar. Bu hökümetiň siýasaty, hökümetiň öz ideologiýasyny, öňe sürjek bolýan fikirlerini, aýratyny öz şahsiýetini galdyrmak üçin aýry adamlar saýlap alýarlar, şolary da mahabatlandyrýarlar, şolaryň boýnuna da orden medal takýarlar. Bir şeýle ýagdaý, bir başga bir ýurtda, dünýäň başga bir künjünde görülmedik zat. Onda bir şu jemgyýetiň ýa-da medeniýetiň ýa-da jemgyýetdäki jewitligiň, awadançylygyň, ruhy sagdynlygyň ösmegine hiç ýyl peýda getiren nokta sizin pikiriňizçe? Gürrüňsiz hiç ýyl peýda getiren ok. Egerde olar hakyky sunwat adamlar bolsa, hakyky bir dogry söz üçin, adalet üçin görüşýän adamlar bolsa, olar öz sözüni aýtmaly, olar bolmaýan zatlara garşy durmaly. Haçan sen onuň tersini aýtsaň, hökümeti öwseň, hökümetiň ýolbaşçylaryny waspeseň, onuň ejesini, kakasyny beýik adamlar diýip atlandyrsaň, şonda sana dereje berilýär. Munuň özü sunwat bilen hiç bir dahyly ýok. Bir näçe öňrädem şeýle boldy, hut häzirem şeýle. Şol bir düzgün dowam edýär. Hudaýberdi, Türkmenistan ýapyk ýurtga gelip gowşan maglumatlary baryp ýerine barlamak, resmiler bilen açyk söhbetdeşlik kurmak mümkinçiligi häzirlikçe ýok. Ýöne ýurtda berilýän at derejeleri, mysal üçin mektep maglumatlaryna berilýän derejeleriň hem işi adalatly berilmeli magarypçylara däli uğrunu tapan adamlara berilýänini gaýdalýar. Bu adalatsızlyk anonimlik şertinde uğurlaşan studentiň sözlerine görä mekteplerdäki maglumatlary gowy tanayan enatalaryň we okuwçylaryň gözleriniň alyny edilýär we ne döwletiň awraýyna bolýar, ne de maglumatlaryň awraýyna. Häkimetler bu adalatsızlygyň inni jemgyýetdäki jewitligiň peýdasyna işlemeýänligini düşünmeýärlermi sizin pikiriňizçe? Düşünýärler olar, elbette düşünýärler. Düşünüp aňyrsına da geçýärler. Ýöne olara ýene de gaýtalap aýtsam, diňe öz adamlary gerek. Öz sözüni, öz diýen sözüni millete ýetirýän adamlar gerek. Meselem ruhnamany aýdyp bilen adam şonu çağalara öwreden muallimlere aýratyn garally, olara goşmaçy pul berildi. Inni häzirki döwürde soňky prezidentiň kitaplaryny öwýän adamlar, şol kitaplardan köp staty getirýän, şol kitaplary wasp edýän muallimler öňe çykýarlar. Bir bilimiň derejesi bilen bagly däl. Meselem bilimiň derejesi bolsa, aýdaly bir mektepden näçe okuwçy ýokary bilime ymtylyp bilýär. Näçe okuwçy
şu ýokary okujaýlaryny okuýar. Şol möçberden hata edilse, onu ýagdaý başga bolardy. Ýöne gynansa bizde şol diňe awtoritar hökümdary wasp etmek, awtoritar hökümdaryň aýdýanlaryny ündürmek we şolary awtoritar hökümete gowy hyzmat etmek ideýasy şu zatlaryň, şu näsazlyklaryň, şu adalatsyzlygyň bolmagyna sebäp bolýar. Hormatly dinleyijiler, şu ýerde söhbeti ara berip bildirsimi eşitdirýäris. Hormatly dinleyijiler, öňümüzdäki hepdelerde Türkmenistanyny çağaly masgala bolmagy, işsizlik we ykdysady kynçylyklar, giň aýran korrupsiýa şertlerini çağalary ekläp saklamagyň, okutmagyň we olaryň saglygyna seretmegiň kynçylyklary bilen bagly meseleler. Şeýle-de Türkmenistanyny senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň ýurdun ykdysadyýetinde oýnaýan roly. Bu birleşigiň işindäki aýdynlyk ýa ýapyklyk, ýöneköy, ýokarda güýçli gorlaw bolmadyk adamlaryň telekeçilik, iş açmak, öz işini giňeltmek, guruplanmak mümkinçilikleri barada ýürüýte gepleşikleri taýýarlamak isleýär. Egerde bu temalar esasynda öz tejribelerini gurrun berseňiz, pikirlerinizi paýlaşsaňyz, Azatlyk radiosynyň siziň ýüzüňiz bolýan kynçylyklaryňyzy has giň görnüşde açyk görkezmegine, kyn meseleleriň aňsat çözülmegine kömek ederdiňiz. Hormatly dinleyijiler, agdalan temalar boýunça pikirlerinizi, belliklerinizi, şeýle-de ýürüýte gepleşikler boýunça tekliplerinizi garaşýar. Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Bu söhbetde gowgalan meseleler barada siz hem öz pikirlerinizi iýerip bilersiňiz. Hudaýberdi son 30 ýylyň tejribesi ýurtda Türkmenistanyň gahrymany diýen ady alan adamlaryňda köp ýyllap uly döwlet wezipelerinde işlän, ençeme orden medal alan adamlaryňda olaryň maşgalaglarynyň hem birden juda agyr ýagdaýa düşüp bilýänligini, ýagny olaryň öz gollan adalatsyzlygynyň pidasy bolup bilýänligini görkezdi. Ýogsa olaryň hiç biri beýle bolara ütmeýärdi. Bu tejribeden jemgyýetçilik we döwlet nähil netije çıkarmaly siziň pikirinizçe? Bu netije haçan çıkarylmaly? 5 ýyldan çıkarylmalymy, 10 ýyldan çıkarylmalymy? Ýa-da bu ýagdaýdan şu adalatsyzlygyň pidasy bolan adamlardan onu gollan hem soňra pidasy bolan adamlardan öňkü orden medally ýa gahrman bolan adamlaryň ykbalyndan nähil netije çıkarylmaly ýa netije çıkarmak gerekmi? Bunun netije çıkarmak gerek. Elbette ýöne gynansa bizden netije çıkarylan ok. Şeýle hakykatdan hem Türkmenistanyň gahrman diýilen adamlardan Lewagyň öňkü häkim bolan Geday Ahmedow türmede öldü. Weliýew Nevt Dagly, Gard Nevt Pudogundan belli bilermen gahrman bolan adam türmede öldü. Şoň bilen birlikde gahrman bolmadyk ýöne türkmen maşynyň beýik ideýalaryny ündüýän, öz aýdyşyna görä, hakykat ugruna göreşýän Gurwaniýew Atajan we türme wasylly ýa-da 30 diýip bir KGB işgäri bardy, görnükli işgär, jaý jennetde bolsun, Şirali mydama şonu ýigrenip şu aradaýdyk geçerdi, şeýle Şirala kän azar beripdir. Soň ol baş prokuroryň ornmasary boldy. O da öz wezipesiniň karýerasynyň soňuna türme bardy. Şolar ýaly misallar köp. Türkmenistanyň howpsuzlyk ministri bolan adamlar öňkü howpsuzlyk komitetiniň başlygy soňky ministri olaram türme bardylar. Türkmenistanyň içeri işler ministri de türme bardy. Olaryň köpüsiniň ýoly türme bilen gutorýar, türme barban jemlenýär. Ýöne gynansa halk mundan netije çıkaran ok. Jemgyýet her kim ýene-de şol uğurdan gitjek, öz şagasynyň beýik bolmagyny isleýärler. Men Türkmenistan bilen gurulşanda meselem içeri işler ministrliginiň akademiýasy bar. Her kim öz şagasyny şol uğurlary okuwa saljak, şol uğurlardan bir kadr edip ýetişdirjek bolup çalışýarlar. Meselem milletde şeýle duýgu bar. Ol adamlar basyldylar, belki de meniň çagam basylmaz, türme düşmez diýen ynam bar. Ýöne düzgün şeýle bolsa, siýasat şol jinayata alyp barýan bolsa, ondan gutulmak mümkin däl. Bundan jemgyýet bir eýem netije çıkarmalydy, ýöne netije ýok. Muňa ýene bir sebäbi bizde metnuat ýok. Açyk aýdyn söz aýdyp bolýan şertler ýok. Eger şol bolsady, onu
bu zatlar has köp aydylardy, düşündürilirdi, hem millete az ekenne täsir eder diýip pikir edýän. Hormatly dinleyijiler, bir Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halynyň pikiri. Eýsem, siziň pikiriňizçe Türkmenistanda bolýan ýagdaýlardan, hususan häkimiýeti öwýän, häkimiýetiň öňünde yaranjaglyk edýän adamlaryň ileri tutulmagy bilen bagly ýagdaýlar barada siz nähili pikir edýärsiňiz? Bu arada bir ýazyp hem, telefon edip hem öz pikirlerinizi aýdyp bilersiňiz. Hudaýberdi Haly söhbetdeşlige gatnaşyp beren guruluňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Kepler Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Kepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.